Suile Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil cenne. Peygamberimiz aleyhisselamdan cennetten soralypdyr. Ya Resulullah, keyfe hiye diýipdir. Cennet näce bolýar ya Resulullah? Peygamber aýtdy diýe, Men yedhulul cennete yahya la yamut. Bir adam cennete girse, diri hergiz öljek diýipdi. Bir adam cennete girse, yahya la yamut. Diri boljak, öljek däl. Ve yen'amu hatta la yebes. Şeýle bir nygmatda boljak. Hiç wagtda oňa kynçylyk, narahaty ýetjek däl. La tabla thiyabuhu. Egin-başy hiç wagtda köneljek däl. Ve la yefna şebabuhu. Jawanlygy hiç wagtda aýryljak däl. Kile ya Resulallah, keyfe banauha? Sahtymallar näce diýdi. Jawan boljak, Köneň köneljekkä, jawanlygyň aýryljakkä, hemişe nygmatda boljak, hemişe diri boljak. Ýa Resulallah, keýfe benauha? Sahtaman haýy jennet näce diýdi. Jennetde şol asmanlarda öýler Hudaý Teala salyp goýupdyr, baglar salyp goýupdyr, sahtamanlar näce? Labinatun min fidda. Onda tesewwür etjek zadyň özi. Bir heşt, bir kerbiçi gyzyldan, kümüşden diýdi. Ve labinatun min zahab. Bir kerbiçi de näme? Gyzyldan diýdi. Sahtyman şeýle çykaryljak, gyzyl kümüş, gyzyl kümüş, gyzyl kümüş, ulukan, ulukan gasyrlar, sen hesap et, ne kadar owadan bolmaşy. Ondan sonra, onuň melatu miskun azfar. Onuň malaty ki şo tada siman biz şuny doňdurýar. Malaty beter bir hoşbu, muşk boljak. We hasbauha al-lu'lu wal yaqut hem derýaň kenarlarynda, ýoluň kenarlarynda tamam şeýle daşlar zatlar pytrap ýatyr, olar näme boljak? Ýakut we merjan boljak. We turabuha az-zaferan, jennetiň gumda diýe zaferan boljak. Zaferan ne kadar hoşbu zat. Şeýle bir nygmat musulman dogan Allah taala şeýle taýýarlap goýupdy. Inne fil jenneti pygamberimiz aýtýar, jennetde bir däne la umadan min ýakut. Ýakutdan bir sütun boljak. Ulukan sütun boljak. Osam şoň depesinde otaklary boljak zeberjetden diýipdir. Osam şonuň üçin boljak. Leha abwabu mufattaha. Şol otaklaryň gapylary açyk boljak. Tudiu kema yudiul kawkabud durri. Eýni bir darahşan ýyldyzyň Nurany bolşy ýalak, şon ýalak şol nur seçip durjak diýip. Kile men yeskunaha ya nebiyallah. O onda kim ýaşamaly diýipdirler. Resulullah, ya Resulullah, şu şeýle bir jaýlar, ulukan bir däne sütun. Nämeden boldy? Ýakutdan. Depesinde porum-porum otak, otak bar. O şu porum bir nurany ýer, nurany ýer. Şonda kim ýaşajak? Onda aýtdy diýä, el mutahabbuna fillah. Has Allah razy bolsun diýip muhabbet etýärler. Gadym zamanda musulmanlary Palan taýfadan diýip tanýarlarmyş. Men entum kim bolýarsyňyz? Nahnul muslimun. Biz musulman. İrana gelipdirler sahabalar, Ruma gelipdirler, jihatdan jim gelipdirler, dawat tebliğden jim gelipdirler. Men entum kim bolýarsyňyz? Nahnul muslimun. Biz musulman diýip. Şoň üçin Ömer Arabi de bar, Selman Farsi de bar, Belal Habeşi de bar, Sohib Rumi de bar. Her gaýdy, her bir gaýdy bir milletden millet bilen, millet bilen tanylmarmyş musulmanlar, gadym musulmanlar. Gadym musulmanlar Şu musulmançylyk bilen tanalýarmyş. Kim kim ýa Resulallah şu jennetde boljak? El mutahabbuna fillah. Has Allah razy bolsun diýip muhabbet etýärler. Başga maksat ýok. Başga garaz ýok. Porum-porum taýfalardan üýşüpdirler. Her bir ýerden üýşüpdirler. Maksady fakat Allah Taalanyň razylygy. Wal mutajis wal mutajil wal mutajalisuna fillah. Fakat Allah razy bolsun diýip oturyşýarlar. Wal mutabadiluna fillah. Fakat Allah razy bolsun diýip bir-birine bagşaşo, ihsano, niki etýärler diýdi. Ibn Abbas radıyallahu anhuma diýipdir. Leysa fid dunya mimma fil cenneti illa asma diýip. Cennet cennetde sen guş bar diýýäň, hur gyz bar diýýäň, nygmat bar diýýäň, alma bar diýýäň, portakal bar diýýäň, bag bar diýýäň, süýt bar diýýäň, bal bar diýýäň, zat ady bar diýipdir-de. Talybat at diýen, o tädäki nygmat, o täde başga bir zat. Pygamberimiz aýtýar, inneke letenzuru ila tayr we lahmi tayrin mimma yeştehun gelýär Kuranda. Guşuň halan guşuň etini berjekler diýipdir jennetde. Şol busanyň içinde halan guşlar uçup gelip ýerler. We inne inneke letenzuru ila tayr fil jenne. Sen jennetde bir guşy gözlärsiň diýär. Hokar geçip barýar. Ördek geçip barýar. Gaz geçip barýar. Barak geçip barýar. Käkilik geçip barýar. Horoz geçip barýar. Otagyň mäkiýany geçip barýar. Porum-porum guşlar geçip barýar. Sen hem hewas etýäň. Feýehirru beýne ýedeyke meşwiýen diýipdir pygamberimiz. Şo dogruja seň öňüňe gelip, kebap bolup şeýle diýe ýazyp goýjak. Adam ynsan şony iýjek, Iýip-de süňklerini zatlaryny çykaryp kenarda goýjak. Allah Taalanyň emrine ýamaşjadan uç bolup diýe, guş bolup diýe, uçup gitjek diýdi. Hazreti Jabir radıyallahu anh aýtýar, Lemma dakhala ahlul cenneti el cenne. Wagty ki ähli cennet cennete girerlerine, Allah tebarek we taala aýtjak diýä, A'tikum hayra men hada. Mundan bir gawrak zatda bereýin size. Bu nygmatlar ke jaýynda. Mundan başga gawrak zat bereýin, ýa Allah. Mundan gaw zat näme bar? Onda reza diýip aýtýar Allah taala. Men öz razylygym berjek. Men şeýle bir razy boljak, öwrüläp sizden men Allah narazy boljak diýdi. Rawi riwaýat etýär, Ala uhbirukum bi asfali ahlil jenne. Men size diýär, jennetiň iň ki eteki derejesini aýdaýmy diýipdir. Hazreti Umar radıyallahu anh ogly, Hazreti Abdullah Umar radıyallahu anhuma diýär, jennetiň iň ki eteki jennetiň men ýagdaýyny aýdaýyn diýipdir. Aýt onda näme? Rajulun yadkhulu min babil jenne. Cehennemde ýanyp, ýanyp, ýanyp çykan adamyň birisini. Günäkärmişdik, imanly bolup gitipdir ýöne. Sogaba bolupdyr, günäkär bolupdyr. Iman tawhidi, etigady, kyýamata, jennete, cehenneme barabarmyşdyk, günäler direkt cehenneme oklanypdyr. Şonda ahyrda gelip girjek, yedhulu min babil cenne, cennete girip giren şo, feyetelakkahu gulmanuhu. Öňünden gulamlar da atlar, tamam çykjak diýdi, çykjak diýdi, biziň başlygymyz geldi, biziň başlygymyz geldi diýip. Feyekulu merhaban biken ya seyyida. Ya seyyidina, ey biziň başlygymyz, hoş geldiň, hoş geldiň, tamam diýe ýoluň iki gapdalyna diýe, muňa sep durup diýe, hoş geldiň diýip aýtjak diýdi. Kad ana lek en ta'u, wagty boldy sen gelmekden, hoş geldiň, hoş geldiň diýip diýe, öňünden çykjak diýdi. Ondan soňra fetemudde lehu az-zarabi 40 sene. 40 ýyllyk ýol mygdarça şeýle haly ýazyljak diýe. Jennetiň gapysyndan giripdir, şeýle haly ýazylýar. Aňyrsy bärsi ýok. Summa ýenduru an ýeminihi, şonda şeýle sagyny gözlejek. Hol bag, tamam teneler gyzyldan bag, baglar boljak gyzyldan, baglar boljak kümüşden, akar akyp barýar, süýt akyp barýar, bal akyp barýar, saf sada suw akyp barýar, arak, şerap akyp barýar, o tada owadan-owadan jaýlar, owadan-owadan abşarlar, halan guşlaň, owadan-owadan zenanalar, we an şimalihi, soruny gözlejek, feýeral jenan, tamam şu bag-bossanlyklary görjek. Feýekulu, Limen ma hahuna? Şaty kimiňki diýip aýtjak diýýär. Olar aýtjak diýýär, leke. Seniň üçin, seňki diýip aýtjak. Şu duranlaryň hemmesi meňkimi? Onda hawa, seňki diýip aýdyljak. Ta ki şondan öwräk barjak. Ondan soň rufiat lehu yaqutu hamra. Gyzyl ýakut, ýaşyl ýakut muňa ok öňünden şuňa barahym. Göterilip, leha seb'une şi'ban. 70 däne derre, 70 däne şu forum bir owadan owadan ýaýlykla ýaýlykla boljak. Fi kulli şi'bin seb'une gurfa. Her bir ýaýlykda, her bir derýa gapdalynda 70 däne otagy boljak. Fi kulli gurfatin seb'une baban. Her gurfada-da 70 däne gapy boljak. Oňa aýdyljak şeýle, Kuran okydy we gidiber. Okyşy okyda git. Okyp gitjek, gitjek ta ki öz patyşalyk mulkunyň diýe tagtyna barjak, ýaplanjak. Tagtynyň ulakanlygy diýipdir pygamberimiz, milon fi mil, 2 mil, beýlälin 1 mil, beýlälin 1 mil, we lehu anhu fudulun, onda-da başga ondan artykmaçlar bar diýip. Şondan soň aňyrdan geljekler, bi seb'ine elfi sahfe, 70 müň däne gaplar min zehebin, gyzyldan gap getirjekler ewe, leýse fiha sahbetun min lewni sahibetiha. Ol içindäki nygmatlar boljak, her bir gabyň nygmaty öňki nygmatdan parh etjek. Şonda her gaýtaň lezzeti-de öňkiň lezzetinden parh etjek. Cehennemden çykyp gelen adam içde ot, ýekan, ýekan iýmäne durjak, doýmak ýok. Iýýäň, gägirýäň, hezm bolýar. Iýýäň, derleýäň, muşkyň ysy hezm bolýar. Şu 70 gamyň gabyň hemmesini iýjek diýýär. Ondan soňra summa yus'a ileýhi bi alwanil aşribe. Içgileri getirjek, porum-porum reňkde, mundan halanyny içjek, ondan soňra gulamlara aýtjak diýýär, Zeruhu we azwajuhu. Mundan el çekiň indi. Ýörüň gideýliň näme? Zenanalarynyň gelmeli wagty boldy diýip aýtjak. Şondan gulamlar da hatda bir demde nirek giden belli däl, ýitjekler diýip. Fe izel hawra'u qaidatun ala sarir mulkiha. Şonda görseň, häki tagtynyň üstünde hur gyz otyr diýýär. Hur gyz ike gap-gara saç, kirpigi gara, gaşy gara, kirpigi gara, gözüniň garasy gara, Külli beden çuw-ak, emma indi gyllaýan zat ýok. Kewaib, enar pesdan, etraba, hemsenni sal, şeýle bir boljak uruben, beter muhabbetli, etraba, hemsenni sal, adamsyna beter muhabbeti bar diýip. Feýera muhha sakiýa min warail lahm diýipdir pygamber. Weddem, ganyň we süň etiň gapdalyndan, kenaryndan şoň süňküniň içindäki ýiligi görünjek diýýär. Allah bilýär onda näme lezzet barlygyny. Ondan soňra şeýle, hem ol ýaňky jenneti hury görüp, men anti, sen kim bolýaň? Onda men şeýle şeýle, men hur gyzlar eke, sen üçin basylyk goýdum. Şeýlem hawa, feýanduru ileýha erba'ine sene. 40 ýyllap ýakyn gözläp durjak diýýär. Şu gadar bir owadan Hudaý Taala ýaratdy şolar. Ne kadar owadan bolmasa hesap et, hury gyzlar. Ondan sonra la yerfa'u basaru an hatta sen gözünü şondan aýyrman, şol gözläp du, gözläp du, Sümme ýerfe'u basaru ilel gurfeti fewka, ondan soňra aňyrakda depede ýene bir otak bar. Ony gözleýär, onda bolsa ondan-da owadanrak bir zenana bar diýýär. O zenana habar at diýýär. Näme biziň wagtymyz bolmadymy? Haçan biziň ýanymyza geljek? Oň ýanyna barýar. Feýertaki ileýhe oňa. Oňunda şeýle 40 ýyllap muny gözläp durjak diýýär. Oňam şuparym güman etjek. Şundan aňyr başda nygmat ýok. Nygmat nygmatyň üstüne şeýle bir nemetde duka, Allah tebarek we taala özüni kökezjek diýýär şonda. Fetecella lahumur Rabbu tebareke we taala. Allah tebarek we taala şo zady geçe asmanlar ýeri ýaradyp, ýokdan men hen bar edip, şu owadanlyklary ýaradan Hudaý Taala şonda görünjek. Fenazaru ila wejhir Rahman azza we cel. Şonda Allah tebarek we taalanyň zatyny gören adamlar fenesu kulle naimin aýanuhu hine nazaru ila wejhir Rahman. Wagty Rahmany görenlerinde, Allanyň zatyny görenlerinde adamlar şu nygmatlaryň hemmejigini baryny ýatdan çykarjak. Allah tebarek we taala aýtjak diýýär, Halliluni ýa ahlel jenne. Eý jennetiň ählileri, men tahlil ediň, maňa tesbih aýdyň. Şonda adam la ilaha illallah zikr etmän durjak, tesbih etmän durjak. Ýa Dawudu, mejjedeni kema kunte temejjedeni fid dunýa. Eý Dawud, dünýede men ullaşyň ýalak, dünýede maňa tesbih aýtşyň ýalak, bu dilden sada maňa, maňa tesbih aýt diýip aýtjak. Dawud esen şonda Allahdan zikr etmän durjak diýýär musulman. Şeýle bir nemete taýýarlyk görmeli.